Allah hadys-y kudside diýipdir, Men ýedi gat asman ýedi gat ýere sygmaýan, men imanly adamyň ýüregine sygýan. Allanyň muhabbet jaýy şu. Ozam şu ýürege gelýän zat bar. Sen şu ýürege gelýän zatlar aňlada dur, näme şi? Hudaýdanmy ýa şeýtandanmy? Gelip dur-da şi. Şuny etdirjek, ony etdirjek, muny etdirjek. Aňyrdan pişnat berýärler. Kimiň tarapyndan şi? Hudaýdanmy ýa şeýtandanmy? Nebsdenmi ýa şeýtandanmy? Perişdedenmi ýa şeýtandanmy? Pygamberimiz şoňa at dakypdyr, Lemmetul melaike we lemmetüş şeýtan diýipdir. Perişdeleriň elhamy we şeýtanyň-da weswesesi diýipdir. Ýüregiňe gelip duran zadyň öňünde durmaly. Iňki olakan duşman näme? Nebsiň. Biz şony tanaýamzak. Nebse görä ýaşadýarys. Nefse to, Ykbal näme diýýär? Nefse to misle şotor hotperwer est. Gäwşäp duran zat. Haçan bilýäňsiň nebsiň bilen duşmanlygyny? Sen özüň şerigata görä teslim etjek bolsaň, içiň bilen uruşmaly. Öňçä özüň ýeňmeli. Sen özüň şerigata görä etjek bolsaň, hiç kim ýok. Eger sahabalar okuň öňünde durupdyrlar, gylyjyň öňünde durupdyrlar. Sahabalar lap ölümiň öňünde durupdyrlar, edamyň öňünde durupdyrlar, tebidiň öňünde durupdyrlar, yslamdan sürüp. Emma bu günki gün biz fakat kefiň öňünde durmaly. Urjak bolup duran ýok, ýençjek bolup duran ýok, sögjek bolup duran ýok, kepjagaz, kepjagaz. Nefsi to misli şutur hutperwer est. Hutperest u hutsewar u hutser est. Merdi şo, awer zemame u beke. Özüň öz ygtyýaryňy al sen bir. Hemişe hemişe özüň bilen uruşmaly. Merd şo, awer zemame u bekef, ta şewi gowher eger başy hazef. Her ke ber hud niz fermaniş rewan, Hadi sen özüň özüňe buýrulmaýan dursuň. Sen özüň şerigaty teslim edibileňok. Sen bilýäň aga sünnet şi. Aga şu farz şi. Aga şu wajyp şi. Aga şerigatyň aýdýanda. Emma seniň imanyň zeýif, halkdan mütäessir, ilden mütäessir. Her ke ber hud niz fermaniş rewan, mi şewed ferman pezir ez digeran. Pes musulman dogan Ibrahim Halilullah bolupdyr. Bizem Halilullah boljak bolsaň sadaja bir gürrüň. Ve emma men hafe makame rabbihi ve nehen nefse anil hewa fe innel cennete hiyel me've. Birçe gadam şu. Bir gadam bas, tanyda bas, düşünde bas, şynak bilen etýäň sen şuny. Ke sen şuňa ynan, içiňde bir duşman bar. Men seň aýdanyňa gulak asjak ýaly sen. Özüň özüň bilen uruş. Özüň özüň bilen ba sen şony derk etşi öz wujudyňda. Bir duşmany bar şeçerde. Allah sejde edip ýatanda sen eşitýäňmi? Ol arada bir däne zenana gelip gelejegiň ýanyna diýipdir-de, ýüregim Hudaýa sögýär diýipdir. Ýüregim Hudaýa sögýär. Bolýan zatlar. Hakykat nebsiň etýän zady şi. Sejde edip ýatyrdyň, düňňürdi ýet içiňden. Her näme diýseň, işiň bolmaz o bilen. Duşman şo. Goý, pygamberimiz tanytýar, Inne a'da aduwwik, Duşmen tirini duşmeniň nefsuk diýýär, seň öz nebsiň diýýär. Şu öz wujudyňda doganegi bar. Sen şu özüň bilen urşup, sen özüňe piruz bol, seň dünýäň seň öz wujudyňda. Sen älem-jahan saňa bara hem gülsünle, öwsünle, hi, el çarpsynla, sen wagty öz wujudyňda şikestigili, sen hiç wagt esasy hoşbagty ýetmersiň. Seň hoşbagtyň öz wujudyňda, dünýäň-de wujudyňda, ahyratyň-da wujudyňda, hemme zat seň öz wujudyňda. Sen gör özüň özüň bilen hel etme musulman dogan. Nebsiň bar ulakan duşman. Şuny duşman tutunmaly. Iňki ulakan duşman nebsiň. Ol mana şuny göze, ýaňky Mowlana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleýh we Iqbal Lahuri rahmetullahi aleýh Hudi, Hudi diýip bir kep bar. Özüň tap diýýär-da. Sen kim şi? Men kim? Şi men diýýäň-a sen şi. Sen şi men diýip duran kim şi? Nebsiň dädir alla. Şi özüň tap, öz duşmanyň tany. Sen bil ki Hudaýyň zatyna, sypatyna, imanyna ters zat meni seniň wujudyňa Allatagala goýupdyr. Ve ma uberri'u nefsi innen nefse le'emmar. Bisýar emr kendi be bedi. Osam Allanyň welisi boljak bolsaň näme? Birçe iş etmeli. Ve emmâ men hâfe makâme Rabbi. Her kim şu öz Rabby Allanyň öňünde durmakdan gorksa, ertir Allaga jogap bermeden gorksa, näme etmeli osam? Titrekläp oturmaly diýýär öňünde ömründe, Alladan men gorkýan diýip. Hi? Metjitden çykman oturmalymy? Ýok. Ve nehen nefse anil hewâ. Öz nebsini hawa-u höwesden gaýtarsa, şerigata özüni teslim etse, näme bolar osam? Fe innel jennete hiýel me'wâ. Bişek şol erkek zenanaň jaýy jennet şonuň. Şoň jaýy jennet. Emma munuň tersine, we emma men taga. Emma ol adam ki togýan etýär. Togýan näme? Tokaý bar, tokaý. Ol gürgen togýan etip gaýtýar aňyrdan. Ekinde bilenak, pamykda bilenak, goýunda bilenak, sygyrda bilenak. Hol gelýär-de hemen alyp barýar. Bir adam-da bar, bu-da togýan digili, halalla bir işi ýok, Haramda bilen işi ýok, dogry bilen işi ýok, barýar. Halka görä bolubermelidir. Togýan edildi. We emmâ men tagâ, emma ol adamyňky togýan etse, we âserel haýâted-dunýâ, şu zindigi dünýäni ygtyýar etse, halkyň öwenini gözlese, iliň öwenini gözlese, fe innel jehîme hiýel me'wâ, bişek şoň ýekeje barjak jaýy dogry jähennemdir. Sadaja iki makam musulmanda. Nebsiň üstüne bir aýak bas, nebsiňe ters dur. Şu duşmanyň tany, jaýyň jennet, aňsatjak iş. Emma nebsiň ugruna gitseň, şu bolýar ili betbagty.